Salam hormatly agzalar. Ilki bilen bizin kanalymyza izarlaýanyňyz üçin köp sag bolun. Şeýle sözler aýtmak bilen bizin bu gedekki temamyz öz beýniňizi işlemegine mejbur edin. Awtory Amy Brand. 1-nji bölüm. Netijeli meýlamalaşdyrmak. Haçan sizin üstüňize ýygnanan ähli zatlar etmäge wagtyňyzy beýsendiňizde, şonda sizin ýagdaýyňyz gözegçilikden çykýar. Meselem, öz elektron poçtaňyzy açmak bilen jogap berilmeli müşterilerin 100 töwereg hatyny görüp bilersiňiz. Ýöne gün 10 minutdan soň sizin başlygyňyz bilen duşuňyz bar. Ondan daşary size hasabat ýazmak üçin wagt berip, şol wagtyň özünde jaňlarym hemişe ünsüňiz bölýär. Soňra siz derro ähli işler bir wagt etjek köp synaşýarsyňyz. İlk bilen oňluk meseleleri çözmegi makul bilýäňiz we netijede hiç bir zada ýetişmeýärsiňiz. Soňra sizi howsala urşap alýar. Hemme zady bir wagda ünsden düşürmezlik üçin öz beýleki işleriňizi iler tutun. Egerde adamyň gaty köp işi bar bolsa we ol birinji bilen iň ýöneköýni ýerine ýetirse, onu ol biderek ýere energiýa sarp eder. Iň zerur meselelerni nowaty gelende bolsa, ähli energiýasy nola deň bolar. Ilki bilen siz iň möhüm meselelerini saýlamaly we ähli ünsüňi oňa öňüpdirmeli. Şeýle etseňiz, maňlay böleňiz beýniniň başga bir zat bilen ünsün sowmagy ýol bermeýär. Şeýle etmek bilen siz bu meselelerini ýerine ýetirben başgalarına başlap bilmejekdiňizi özüňize düşündirdiňiz. We şonda siz akym ýagdaý diýip atlandyrylýan ýagdaýa düşersiň. Bu pursatda siz wagtyň geçýänini duýmarsyňyz. Esas ähmiýetiniň iň pes çägini bellemeli. Ilki bilen ýerine ýetirilmesi üçin 50 götürümden 80 götürüme çenli peýda getirjek işleri ýerine ýetirin. Alymlar ýekelikde we hiç zat etmeýän alakanyň köplükde ýaşaýan we aýlanyp duran tigirde hereket edýän alakadan beýnisiniň has az işleýändigini anykladylar. İkinji alakalar has akyllydy we gözünükden has çalçykdylar. Şonuň üçin dostlaryňyz bilen wagt geçirmek we sportyň islendik görnüşi bilen meşgullanmak bilen beýniňizi özgertýärsiňiz we güýçlendirýärsiňiz. Bu bolsa size geljekde kynçylyklary has çalt we aňsat çözmäge kömek eder. İkinji bölüm. Stres. Adam duýgularyň ýa-da dowamlaýan stresler başdan geçirip biler. Duýgularyň stres her bir adamda durly ýagdaýda bolar. Meselem, eger siz tötenleýin agyr atletika toparyny yoga tälimçisini ýiberseňiz, onda erwet bir zady görüp we munyň üçin gaharyňyzdan gelmegi mümkin. Beýleki adamlara bu ýagdaýyň gülkünç bolup görünmegi. Dowamlaýan stresiň alamatlary aşagdaky alamatlardan durýar. Birinciden size nämedir bir zady ünsüňiz jemlemek kyn bol. İkinciden siz duýgu taýdan çäklenmeýärsiňiz. Üçüncüden sizde uyku bozulmalary ýa-da uykusuzlyk ýüze. Dördüncüden bolsa iştäňiziň ýoklugy we aşgadan içige näsazlyklarynyň ýüze çykmagy. Adam näçe ýygydan strese düşse, ol şonçoda kesele duçar bolýar. Adam beýnisi ygtybarlygy we öňden aýdylma çalışýar. Şonuň üçin şeýle gurşaw özüňiz üçin döretmäge ýynaşma. Muny raspsania düzme arkaly hem ýerine ýetirip bolar. Meselem, sizin öz hususy biznesiniz bar bolsa, onda siz hasabat almak üçin buhalteriňiz bilen duşak günüňizi belläň. Eger siz özüňizi şowsuz hasaplaýan bolsaň, onda soňky aýyň dowamyna gazanan üstünliklerinize baha beriň. Gazanan her bir oňluk zadyňyza üns beriň. Eger dostuňyza gaharyňyz gelse, oňa minnetdar bolan zatlaryňyza üns beriň we onuň bilen bolanyňyzy begenen pursatlaryňyzy ýadyňyza salyň. Şeýlelikde sizin ýagdaýyňyzy negativden pozitiwa üýtgeder. Ýagny ters düşünjeden dürüst düşünje. Eger siz negatiwa üns bermeňiz dowam etseňiz, onda bir negativ pikir beýleki pikirleri özüne çeker. Meselem, büdüremek bilen siz gyýgyryp we pikirlenip, men hemişe şowsuz diýip bilersiňiz. Soňra aňyzda siz semreýän ýaly, çağalar sizi hiç wagt dinlemejekler ýa. Ýollaşyňyz bolsa telewizor görmegi dowam edip, size üns bermeýän ýaly pikirler geler. Bu ähli bu pikirlerden soň siz depressiýa düşersiňiz. Şonuň üçin hem bu zynjyry mümkin bolýança gyska wagtda döwmeli. Ine şonuň üçin kuwatly, bilesi geljeli we köp syýahat edýän adamlar stresden az ejir çekýärler. Meselem, yoga sınıfına ýa-da tans mekdebine öz köne dostlaryňyz bilen duşup ýa-da batanka bagyna baryp bilersiňiz. Ýagny her gün nämedir bir zat bilmek ýa-da öwrenmek üçin bir zatlar edin. Stres esasan adamyň özüni daşdorownak zatlara we wakalara bolan garaýşyndan ýüze çykýar. Meselem, eger bir adam ýolda bir daşa büdürese, ol
näme üçin bu ýagdaý diňe meniň bilen bolýar diýip pikir edip biler. Ýa-da haçanda siziň öňüňizde iň soňky önümi satyn alanlaryna men hemişe bagsyz diýip pikir edýär. Bu ýagdaýyň sebäbi kimdir bir akyl paýkasyna, kimdir bir daş keşine, kimdir bir bolsa şahsy häsiýetine özüni şuha goýar. Diňe haçan siz bu negativ garaşlardan habarly bolanyňyzda siz özüňize bolan garaýşyňyzy we öz durmuşyňyzyň ýagdaýyny ütgedip bilersiňiz. Ýagny eger siz bütün dünýä maňa garşy diýen wagtyňyzda bolup geçen ähli negativ pursatlara üns beren bolsaňyz, inni diňe siz oňun pursatlara üns bermeli. Meselem, ýaş agtulawdan düşen wadyma utardy. Ýa-da kompýuter üçmenke maglumatlary ýatda saklama başlady. Ýagny siz hökman maňa hemişe şowly diýen sözle pikirler. Ýa-da dıknışykda durmak bilen haçanda size dıknışyklar men bynjalyk edýär diýen pikir dörände, onu bu pikiri oňun pikire öwrün. Meselem, dıknışyklar maňa pikirlenmäge, aýdym diňlemäge we günümi şadyan geçirmäge wagt döredýär. 3-nji bölüm. Siziň pikiriňizçe däl diýip pikir edýän zadyňyza täsir etme öwrün. Biz öz beýnimizi belli bir garaýş bilen sarlap bileriz. Ýa-da bu biziň üçin edilip talipleriň toparyny 3 topara böldiler. Birinji topar professorlaryň köplenç ýatlanylýan tekstlerini okudylar. Ikinji topar sekretarlaryň agdalan ýerini. Üçünji hiç zat etmedi. Soňra her topara saýna berildi we birinjisi iňoňsyn etdi. Şol wagtyň özünde ikinji topar soraglara hemmelerden haçal jogap berdi. Kitapdan başga aýdym hem ulanyp bolar. Ýakymly we ajaýyp saz dinläningizden soň özüňizi başgaça duýýanyňyzy we özüňizi alyp barşyňyzyň üýtgendigini bilersiňiz. Siz muny öz peýdasyna hem ulanyp bilersiňiz. Birinjiden özüňize sorag berin. Durmuşda näme gowlaşdyrmak isleýärsiň? Kim size görelli bolup biler? Haýsy garaýşlary kabul etmeli? Meselem, eger siz işden soň hemişe sanrap ýa-da bolsaňyz, ýöne öýüňizde has rahat delmek isleseňiz, onu hemişe öýe barýan ýolly asuda aýdym diňle. Ýa-da siz kimdir bir ýal bolmak isleseňiz, bu adam hakda iň bolmany bir dokumental filme tomoşa ediň. Ol hakda kitap okan we ses ýazgysyny ýüklen. Ondan da şaram günni ağzından 5 minütlap onun pikirlerini dinlen. 4-nji bölüm. Hemme etmek mümkinler. Anyklaş firmasy işgärleriň işe başlandan 10-20 minut soň olaryň işden daşlaşýandygyny we olaryň başdaky işine gaýdyp gelmesi üçin 25 minut gerek. Şunun esasında hem päskelçilikler günne ortaça 2 saat iş wagtyny ýer. Şonuň üçin özüňizi diňe bir daşarky ýagdaýlardan çäklendirmeli. Mysal üçin, telefonlaryňyzy öçüriň we içinden ýazylygy bir rahat etmäň ýazyp goýun. Şonda siziň pikirleriňiz başga bir zata geçip başlar. Meselem, hasabatyňyzyň üstünde işleýärkäňiz siz şu gün örtanlyk nahar üçin näme bişirmeli diýip pikir edip bilersiňiz. We eýýän siziň pikirleriňiz öz işiňizde gönükmez. Bir ünsüňi soğuyan pikir beýlekisini özüne çeker. Şonuň üçin beýle pikirler aýyrmagy öwrenin. Derro şeýle ýagda ýüze çykan wadyna özüňize men o arada bu mesele utarandan soň pikir ederim diýin we pikiriň aňyzdan nädip çykandygyny görersiň. Eger adam ýeterlik dynç almasa, beýnisi aşa işleýär we size erkiňe esaslanyp karar bermek kyn bolýar. Meselem, iş gününden soň dükanyna önümleriň öňünde näme saýlamalygyňyzy bilmän durup bilersiňiz. Şeýle hem logik pikirlenmek size kyn. Şonuň üçin beýniňiz gowy ýagdaýda saklamak üçin size ýyzgiderli maşyklar, süýji uky we işden ýyzgiderli ara kesmeler gerekdir. 5-nji bölüm. İşli beýni, bu akylly beýnimi? Eger siz maglumatyň beýninde galmagyny isleseňiz, onu mümkin bolýança ýygy-ýygydan ýatda saklamaly we başgalara aýtmaly ýa-da durmuşa geçirmeli. Eger de siz 5 ýyl töwereg bilme üns bermedik bolsaňyz, soň peýdasyzlyk sebäpli şeýle maglumatlar undulyp biler. Emma onu täzeden öwrenmek has aňsatdy. Çeşmelerin aýtmagyna görä, süýjüki üstünlükli okumak üçin zerur bolan ýagdaýlaryň biridir. Uky beýniniň ulgamlaryny dikelýär, täzelýär we gowlandyrýar. Düşde beýniniň günnüde öwrenen zatlaryny işleýändigini aýdýarlar. Şonuň üçin adatça eger siz bütün gün Tetris oýunyny oýnasaňyz, soň giýje size ýokardan gaçan bölekler düşüňize girip biler.
adam gündüz näse köp öwrense beyniniň gijelerine reaksiyasy hem şonça güýçli bolar. Bu köp wagtlap adama uykuy ören berýär. 6-njy bölüm. Az güç sarp etmek bilen netijelere ýetir. Adam ähli endiklerini dolandyrmaga ukuply. Gelin bunu nädip etmeliligini öwrenmeli. Enlik bu size lezzet vermek üçin günnelik etýän hereketiňizdir. Eger siz her gün bir zat etseňiz, onda size kömek etmegine oňun täsir etýän beyniňiziň şeýle bölüklerini güýçlendirir. Ýagny her gün saz guralyny çalmak bilen siz has döredijilikli we has täsirli çalmagy başararsyňyz. Edil şeýle ýagdaý negativ taraplaryňyzda da hem bolar. Mysal üçin, haçan siz çağaňyzda has köp içjäň ýa-da özüňizi hiç şurada ukuply däl diýip gyýgyran wagtyňyz, bularyň hemmesi gün-günden durmasyňyzda güýçlenýär we endige öwriler. Enni ösürmeň wagty her birininkiden tapawutlydyr. Adatça 30-dan 90 minuçen görkezýärler. Kimdir biri hamila bolanyny derru çilim taşlap biler. Kimdir biri bolsa 3 aylap ýerden ılgandan soň çaltyrak besetme arzu eder. Bu ýagdaýyň sebäbi adam bir näçe wagtdan soň täze endiginiň hakykatdan hem özüne peýdalydygyny we üstünlük gazanjakdygyny özüni anandyrmagydyr. 7-nji bölüm. Öz durmuşuňyzy ädim-mädim gowlaşdyr. Käbirleri pikirin güýji adamyň hakyky üýtgemegine sebäp bolup bilmeýän ýaly bolup biler. Emma bu beýle däl. Haçanda bir adam ýaň oýanyp, şuň etmeli köp zadynyň bardygyny pikir edenni derrew ýada we hyjywsyz bolar. Ilki bilen siz özüňizi nisibedenden täze güne geçdik. Şu gün men mun dol goýaryn ýaly bir zat aýdyp özüňizi begendirmeli. Düňe bu pikirlerden nädip begenip biljekliňizi duýarsyňyz we bu size kim-kimden öz maksadyňyza ýetmäge kömek eder. Muňa bolsa höweslendirme diýilýär. Soňra bolsa her bir geçen maksadyň üçin özüňi syýlaglamaly. Mysal üçin, hasabat ýazanyňyzdan soň özüňizi doňdurma satyn alyň ýa-da işden soň kinoteatra gidin. 8-nji bölüm. Höweslenmek kiçi meýdançasy. Höweslenme içki we daşky ýagdaýda bolup bilýär. Birincisi, bu sizin halayan zadyňyzy edeningizdir. İkincisi, munyň üçin syýlaglanjak bir zat. Mysal üçin, pul, syýlag we şoňa meňzeş. Emma ikinji höweslenme has hoply bolup durýar. Muny tejribede synap gördüler. Çağalary 3 topara bölünler. Birinji topara eger olar bir näçe suratlar çekseler, diplom aljakdygyny aýtdylar. İkinji topara bolsa, surat çekmek isleýäňizmi ýa-da ýok diýip soradylar we razy bolanlara derrew diplom berdi. Üçüncü topara bolsa hiç şeýle syýlap bermedi. Bir az wagt geçen soň ikinji we üçüncü toparlarda surat çekmek isleýänleriň sanynyň azalmaýanlygy görüldi. Emma birinji toparda bu san azaldy. Bu bolsa diplomlaryny alan çağalaryň surat çekmek islemeýänligi sebäpli bolup geçdi. Amma bolsa Tom Sawyer'in tejribesi. Öňler oýun hökmüne kabul edilen zat inni işe urly. Ýagny madda syýlag içki höweslenme, ýagny yaramaz täsir edýär. Şonuň üçin içki höweslenmäni oýarmak üçin özüňiz edip oturan zadyňyzyň näme üçin etýänligiňizi düşünmegiňiz gerekdir. Mysal üçin, siz birinji klasyň suratkeşi bolmak isleýärsiňiz, ýa-da beýik sadanly, ýa bolmasa özüňde belli bir ýyl galyrmak isleýärsiňiz. Şeýle hem höweslenme tertip we öz başdaklyk duýgusy hem täsir etýär. Mysal üçin, bir zat etjek bolanyňyzy edil şo wagt etmäge höwesiňiziň bardygyny gören bolsaňyz gerek. Ýöne bir minutdan kimdir bir muny etdiýse, onu höwesiňiz dargap gitýär. Şunuň üçin eger siz başlyk bolsaňyz, işgärleriňize has köp öz başdaklygy berin. Şonda olar has köp işlerler. Meselem, çay hareketmesini haçan almalygyny we şol hareketmeden näme etmeliligini, işe gelmek üçin haýsy şikler saýlamalygyny we diňç almak isteseler öz iş tertibini saýlasynlar. Şunuň bilen bugünkü temamyz soňlaýar. Şeýle temalary köprak dinlemek isteseňiz, onu bu videomuza like basyp dost ýarlaryňyz bilen paýlaşyň we kanalymyza agza bolmany, jaňjaglaý açmany ýatdan çykarma. Onda näme? Hoş, sag bolun.